Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Geçen hafta vade verişimde göre inşallah pek Allah Teala'nın köklediğinden şuun kıyıcıdan meylek ta Allah Teala'nın aydan vaktine çeli tamam peygamberlerin, tamam evliyaların, ulamaların ve tamam insanların başının tacı olan behter-u mehter server serdar alem rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa Muctebel Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah Allah Teala köklediğinden kamilrek suretinde ol serverin, ol başın, ol rahmetin yaşayışından, zindigi namasından hizmetini de yetirir inşallah. İnşallah neçe haftalar vakt çeker ona göre bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmek ehemmiyeti var da bir kıysa üç mühim matlab biz bilmeli. İnşallah bir vaktimiz alsa da onun hizmetini de yetirmek bir vazife. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmekte, zindigi namasını bilmekte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öz başına düşen yağdaylarda bir mühim himmemizin bir hükmen bilmeli de atlamadı var. Deslapsa ey mümin Müslüman doğalla, ey cevan doğasla, ey imanlı doğalla, aziz pek dinimizde imani zatla, inanmalı zatla açık näme digini pek dinimiz aytiye. Bula bir. İkinci, amali zatla, edmeli işle, bedenin menen, malın menen, vücudun menen, etmeli işle ve onunla açık aydıp beriye din. Üçüncüsü, ahlaki zatla, onunla dinimiz açık aytiye, gümmer yammar bolsa olamal, bolmasa olmalı, vurun yok. İnhe şocre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışı da kamil açık. Ay bir vakta bir işler etiptir, näme diga bilinmedi, näme diga belli olmadı diýilýän bir ýagdaý yok. Hewre gemle hataşy. Hewre bilinmedik ýagdaý yok. Ey dostlar, boljaklat däl haşy başga insanlara. Pikretden görün, bir adam eneden dünya gelmeke, te dünýeden geçip mübarek kabrına jaýlanyna dagda hemme ýagdaýlaryny bilmek bir boljaklat diýe bir adamyň kyny. Yerin ýüzünde tuly taryhy beşerde, tuly taryhy insaniýetde birje şahsyň belli. Tafip bilse tafatın insanlar. Başardı zaklatıllar. Başardılar bir insanın tamam biyografisini çıkarıp, tamam yaşayışını çıkarıp, zindigisinin hususi ýagdaýlaryny başardı bilip bilasıllar. Buljuk zat değil. Hiç vakti insan aklı kabul etmeye. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tamam ýagdaýlary açıcak. Beydiptir, şeydiptir, beyle oluptir, şeyle oluptir, açık ýagdaý. Enemiz Hazreti Aişe Sıddika radıyallahu anhadan soraptırlar. Ya ummel müminin, ey Müslümanların enesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından ayt deyiptirler. Enemiz Aişe aydıptır, kâne hulukuhu el-Kur'an. Men yeke nazire sana iniptir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem on ahlakı Kur'an-ı Kerim'de deyiptir. Bismillahirrahmanirrahim alhamdan başlayas. Ta kul auzu bi rabbin nas'ın ahirine çeli. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı deyiptir. Yani bir Kur'an-ı zinde. Kur'an-ı Kerim'de iman-ı salih, amel-i salih, i'tikad-ı salih, ahlak-ı salih insanları derferiye değil mi? Şun zindesi Resulullah caniptir. Bir sureti, bir misal
bir şoň öz ýaşaýyşy kamil Qur'an-ı Kerim'iň tefsiri, Resulullah janyň ýaşaýyşy. Ondan çirim Hazreti Ali ibn Husayn Zeynul Abidin radıyallahu anh aydiye Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'un ağtığı İmam Hüseyin janyň oğlu Zeynul Abidin kunna nuallimu magaziyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kema nuallimu surata minel Kur'anil Kerim. Biz şagirdlerimize Kur'an-ı Kerim öwretişimiz ýanyk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýlaryny öwrederdük. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jeňlerde kafirler bilen bolýan ýagdaýlaryny dagda oglanjyklarymyzda alham kuluwallah öwretişimiz ýanyk öwrederdük diýipdir. Bila deslap goýuryň. İkincisi ey dostlar, ey sawatly dostlar. Bir murabbi, bir baş, bir olaqan, bir ene, bir ravanşynas, ya bir her bir reştede bir baş bolan adam bolsa, aya bolurmy şol adam öz muvaffaqiyetini, meselen sen werziş etjek bolsaň palan ýol bilen bol, şon men murabbi boldum, olaqan adam boldum, şu tüýsli werziş etdim. O mundan aşyny haýyrlanýan. Inni şol adamyň başga ýaşaýyşyndan haýyrlanyp bolýarmy? Oğlan uşağı barada, enatalığı barada, meriz wagtyň, pulun ba wagty, pulun ýok wagty, ýok, olary bilmeýär ol adam. Bir däne bir muwaffaq bolan zady bar, şoňa görä de tejribesini aýtdy. Ya her kim bolsun. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýy, dikkat edin. Bir Allah Taala onu bir mukaddes edinsin, mun özüň bir kudsiyeti olansan, nuraniyet, bereket, rahmeti olansan, ruhaniyeti olansan, merid ýagdaýy bolsa, Resulullah jan näzir emişdik merid wagtynda, ondan ders alyp bolýar. Sag wagtyň ders alyp bolýar. Pulun ýok, garyp wagtyň ders alyp bolýar. Malyň ba wagty ders alyp bolýar. Olaň uşagyň ba wagty ders alyp bolýar. Yetimlik çekdiňmi? Ders alyp bolýar. Olaqan baş boldyňmy? Ders alyp bolýar. Öýüňe ýesmi? Ders alyp bolýar. Şäheriňe ýesmi? Ders alyp bolýar. Keşweriňe ýesmi? Ders alyp bolýar. Dünýä boýunça padşahmyň? Ders alyp bolýar. Üstünden bir gözläp duranma şägirtmiň? Ders alyp bolýar. Ustatmyň? Ders alyp bolýar. Ahunmyň? Ders alyp bolýar. Muallimyň? Resulullahdan ders alyp bolýar. Her bir ýagdaýy bolsun. İnşallah öwde ýaşaýyşdy görersiňiz. Her bir ýagdaýy bar bolsa insanyna Resulullahdan hut şu ýagdaýy geçiripdir. Ay mene oglan uşagyň barmy? Resulullah'da bar. Çağıjygyň aýyrlymy? Resulullah'da aýyrlypdyr. Gyýdyň barmy? Hawa oglan uşagy bolmadymy? Ýok, Resulullah'da bolmandyr. Gyýdyň barmy? Hawa oglan uşagy barmy? Bar, Resulullah'da bar. Her bir ýagdaýy bolasyn. Aya bir insanyny bir tapyljak gatmyşy. Hi bir kelle sygýan gatmyşy. Kellek sığmıyor. Min Allah Teala rahmetul lil alamin edip iýeripdir. Tamam bereket edip iýeripdir. Ulgu edip iýeripdir. Ondan çürim Allah Teala kudret kelamyny aýdýar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Men Resulullah'ny musulmanlara ulgu edip koydum diýipdir. Ulgu boljak bolsa hemme ýagdaýy ba bolmaly bolýar. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biter bir gen bir özünün bir mucize ýagdaýy. Ondan çirim olurlykan eşdiýänsiňiz. Aýa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle azizde bolsa, şeýle bir bereketli adamda bolsa, hi eşitdiňizmi? Ýaşaýyşynda Jibril ferişten ganatyna ýaşyp uçup ketip beremişdik diýip eşitdiňizmi? Eşitden närsiniz? Ya Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Munawwara'ya gidenne Jibril ferişten ganatyna ýaşyp bat Medine'ye barıp gonyp durmy. Eden nädir? Çün insanyň ýaşaýyşy ýaledip, insanyň gynçylyk çekýän wagtynda ody çekipdir. İnsanyň horluk ýagdaýyny ody çekipdir. Narahaty wagty gözlerinden ýaşakdyrypdyr. Hoş wagtynda gülüpdir. Hemme ýagdaýlary çün insanlara ders bolsun, we çün insanlara ulgu bolsun diýip Allah Taala on köplerçe ýagdaýlaryny zol uçup beren, zol bir aňyrda berdi gonyp beren ojruk etmändir. Resulullah janyň ýaşaýyşyny atdy insanyň ýaşaýyşy ýalyp geçiripdir. Elbetde ýaşaýyşyna mucizekan, kerametlekan, bereketlekan oňa gurrun ýok. Ýöne derkul ýaşaýyşyn Allah Taala atdy bir insanyň ýaşaýyşy ýalypdyr. Täýinki bir insanlara ders bolar ýa. Indi bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci bir ýagdaýyndan bilmeli zadymyz. Ondan çürim ulama aýdýar.
bir adam, ulamaların muhur basıp aydanladışı, bir adam kafir olsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi inamatını, yaşayışını başından ayak okuysa, eğer aklı var olsa Müslüman bolor deyiptirler. Okuyayım ben. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem تقتضي تصديق ثبوت نبوته وكونه خاتم الرسل ضرورة وتشهد بأنه رسول الله حقا. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bir adam insaf filan okuysa, kat'en ey Huday bir alem cihanın rahmeti olmalı, bir Hatemun Nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem bolmalı deyip boyun vermesi çaresi yok. Hükmen Müslüman olmalı olur. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi naması yaşayışından başka hiçbir mucizesi yok bulunmolsa, fakat zindigi namı diyen bir zatı kalanmolsa, şun ödünün olukon mucize bolacakdı, başka mucize bolmasa da. Emme üçüncüsü, bir de bir savatlı dostlardan çireyim mühim mesele. Her bir dinden, her bir yoldan, her bir mezhepten bolsun. Bir cidane bir kadimi tarihten bir dadaydın. Bir cidane ha. Şun tarihi gurrunları senedi dakik bolsun. Tarih okuyalan yanına muride kabul olsun. Mutlaka in dakikterin senet fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zindigi namasında var. Hiçbir hukuksuz aydılıp duran kepa. Kaygısız tahkik edin, kaygısız gözleyen, kaygısız soran. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Adam, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyençe bir peygamber ki idine düşerlerde ba tamam gurrunları midenne bilen senet yok, yöne ağız ve ağıza geliye şuna mendeşti. Ol peygamberlerin şe'nini bir etek etmek değil ha. Ama Resulullah canın öz başına bir mucizesi. Yani hesabını çekin. Müslüman adama Resulullah'ın sözünü gözlüyor. Son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Her kim men aytmadıklarıma ayttı deyse, her kim men etmediği işimi etti deyse, her kim menne yok yağdayı bana yapsa, mena cayim cehennem deyip teyyarlanıversin deyiptir. Müslümanlığına yeni edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aytmadıklarını ayttı deymege, onların zabanan lalliptir ona adamla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi övcek bolup, övünden izinden yalandan gurrun yaplamağına, ol bir neme zat? Haram zat. Mutlaka haram. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme senetsiz, beydiptir, şeydiptir, övcek bolup, beydiptir, şeydiptir deyip övcek bolup gurrun koşmak, aziz dinimizde tamam ulamaların hükmü haram zat. Çünkü dini İslam'ı öğünden koştuğu oluyor. Resulullah'ın zindigisini öğünden koştuğu oluyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyini aydılacak gurrunlarını inşallah biz de kıyamet yakamı yadımıza sanıp hiç vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yalandan övecek bolup, övünden izinden yağguruk bekleyip, onu ovadolacak bolup, inşallah emin bolup, senetli gurrunları hıtmatını yetirer, üstüne övünü da koşamart inşallah hiçbir gurrunu. Bütün Müslümanların himmetini bir varada korkular üstüne koşmaz. Emme kafirlan yağdayı. O kulağasın ahir gurrun şişi vardı, o hem siratın gurrununa geyreyli. Kafirla savatlı hilleri bitin bilyele, çünkü ilmi tarih var, ilmi tarih bir senedi kabul etiyor. Misalına edip vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir üç tane misal. Qari Hira gityenmiştik, 10 günden 15 günden öwürlük gelyenmiştik. Basavat kafirla yok baba yalan demeyeli. Näme diyeli? Bu gurrun çın, emme onu bir yoryeli, tevil etiyeli. Özü bir yalandan bir zat. Mesela kafirlan aytyan zatı için auzu billah. Hop gityenmiştik doğru diye. Näme deyip doğru diye mesela. Şon senede tarihi qavi burun. Amma onu yele nauzu billah. O Muhammed bir asabi adammıştık. O vardı cıdım yemiştik. Halvet etyenmiştik. Gityenmiştik. Qari Hirada yatyenmiştik da deyip kafirlan aytyan kefiş. Gülden yani şu kadar bizim senedimiz qavi yok baba yalan
o cüre dağa gityenmiştik deyip başarmayalım. Näme deyip? Senet kavi. İlmi tarih reddedip bilene. Biz bir adam, yo bidatlı yalan neyse, kat'an şoň ya savadi yoktur ya aklı yoktur. Şol kafirlik kabul ediyor timini, basavada adamlar. Yöne meselen yoriyala. Ya meselen Cibril ferişte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliye Kur'an-ı Kerim aydiye kafirliğini kat'an kabul ediyorlar. Boluptur diye. Yöne hakikati yok. Resulullah Muhammed hiyali oluptur diýerler. Hiyalati oluptur diýerler. Gözüne bir zat görünüpdir, o hem gelip owa aýdypdyr diýerler. Ine o kafirliň etip ýorşy. Yo, yalan diýmeýärler. Şon bitir senedi gawy. Eger yalan diýjek bolsalar, onu ilmi tarihi aýp bermeli bolýarlar. Bide boljak zat diýär. Meselen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar, yo hiyalati oluptur diýerler. Onu yorup bilen akla. Ya bir tovar insaflılar keplemeýär. Bir tovarlarda musulman bolupdyrlar. Bir tofarlarda puş zatları şeylekliğin yorupdurlar. Yalan nisele biyavrayçılık. O hem yönü ondan beter biyavrayçılık yorupdurlar. Be her hal sihhati senede tarihiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya boyunca binazir gaýgysız hükmedi beriňiş kefde. Inni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýaşaýyşyna bir adam gow inşallah hefte eşip dursaňyz Resulullah'ın ýagdaýlaryny bilersiňiz. Resulullah'a içerisine sahabalara mehabbetiniz artık kıyamet olabilen olmağa sebep bir. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerini işlersiniz önküden beter imanınıza takviyet. Üçüncüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıyınçılıkta sahabaları bilen, şagirdleri bilen, içerisinde bilen horçılıkta bolyan ýagdaýlaryny önküden beter imanımızda kaimdir. Biz de kıyınçılıkta şicre olmalı deyip dersalar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şagirdleri bilen, sahabalar bilen, içerileri bilen bir-birini aňyrda bir mehabbet, aňyrda bir taawun, aňyrda bir arkalaşýanmyşlykle onu bilip mehabbetimiz artmaga sebep bolar. We bil ahire özümüz bilip içeriğimizde, dostluğumuzda da bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati zindigi namat ýaşaýyşyny aýdyp, ola da Resulullah'ın mehabbetini tapmagyna sebep bolar inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa Dədəsi Abdullah, qaqası Abdülmuttalib. Abdülmuttalib erti bilen daň bilen ýerden barıp ýortup gafyny qaqya Mekke-i Mükerremede diş ýorýanyň gafsyny. Diş ýorýan çykýa näme ey Mekkeň ulukon baýary, ulukon serweri, rengini ütkäpdir diýär. Sen bir baş adam, sen bir han adam, kethuda adam, sen rengini ütkemeli adam däde diýär. Onnay aýtma şonu ötün aşym bir diş gördüm ýüregime sygmanly diýär. Kim diş görýä? Abdülmuttalib Resulullah janyň qaqasy. Oňam näme diş gördüň diýär. Onda dişimde ötün akşam dişimde gördüm bir bağ men gapdalymdan çykýa. Bağ ösýe barıp asmanlara gaşyn çykýa. Oňam şahalary ýaýrýa, bir taraf gün nogor tarafy, bir tovar gün matar tarafa. Oňam heýran galmalyda şo bağ bir ýalfyllyýa, ömrümde ojuruk günnimin ýakçylyk göremek, ýene de bir geňzady, şo bağ lehze be lehze hem iňi, hem boyu, hem nuri köfelýär. Zol köfeltu, hem iki gapdallyn, hem göňü, hem nuri köfelýär. Ýene bir şo diýişimde göňören zadım şo bagy Arap bolsun, Arapdan başga millet bolsun, hemme kişi şoňa hormat goýýar. Ýene bir gören zadım şo diýişimde şo baga men owamdaky adamlar şondan ýabyşyp durlar. Ýene bir tofar berdim, şu owamyň adamlary eline paltalyp şu bagy çapçyk bolýarlar. Men heýran galdym şoňa diýip 5-6 däne geň zatma men şu diýişimde diýip diýiş ýorýany Abdülmuttalib görüň aýdypdyr. Onu o diýiş ýorýany aýdypdyr. La in sadaqat ru'yaka la yakhrujanna min sulbika rajulun yamliku al-mashriqa wal-maghriba kada fi sahih as-sirah li ibn Abbas li ibn Ilyas. Onu o diýiş ýorýany aýdypdyr. Ey Abdülmuttalib diýipdir. Eger sen şu diýişiň dogry bolsa, senden bir adam önjek, meşrik magrib, günnogor günmatar bitin ýeriň ýüzüniň padşasy boljak diýipdir. Oňam Abdülmuttalib gören diýişime dogrydyr diýip öz oğullarının miri, oğlan oğlu va, oğullarının miri şojurek bolar mı kadip, hemişe gözleşip duranmıştık. Oğullarının bir yerin yüzünün padişası bolar mı kadip. Haber yok ol, server serdar alem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aktığı ol gelecekliğinden.
Ohon bu gurrun galiye. İmme abi Zemzem'in gurrunu. Abi Zemzem suyu İsmailcan Peygamber oğlancık vaktinde o su çıkıya bile belli. Şu zamanla su çıkıya kan adamla hayırlanıya sonralarda bir ceng olup abi Zemzem bükülli gömülüye. Sonram yüzlerce yıllap abi Zemzem'in kuyusu gömük bolya. Şon yirdidigin nada Arapla bilmeyemiştikler. Şayet mün yıllapdağı abi Zemzem gömülü alam bolsun. Şon yirdidigin bilmeyemiştikler. Tayin ki Abdülmuttalib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası bir gece yatika dişinne biri gelip aytiye ya Abdülmuttalib ihfir tîbeh araqsacağını qaz deyip ohun bir Abdülmuttalib soruya sen tîbe diyenin näme araqsacağını qaz diyenin näme deyip o da gittiye bir de oyunuye korkuyup bir adamlara aytiye bir düşünemedak diyeler ertakşam yine yattiye dişinne yine şol adam geliye şol geliyen zat ya Abdülmuttalib ihfir birra qawini qaz deyip abi Zemzem'in atları ha bila arasani qaz deydi inni qawini qaz deydi ey birra diyenin näme qaw diyenin näme düşündür deyipdir Abdülmuttalib o da aytmany gidipdir üçüncü gece bolupdir yine yatıpdır dişinne gelipdir o gelen aydıpdır ihfir al maznuna qatı bir erzişli zat ba Kâbe'nin yanına qaz şon deyipdir ey maznuna erzişli zat diyenin näme deyipdir ona çeli yine gidipdir dördüncü gece gelipdir oham aydıpdır ihfir Zemzem oham aydıpdır Zemzem'i qaz deyipdir am Abdülmuttalib aytdır Zemzem näme Zemzem la tunzef ebeden ve la tuzem tesqil hacicel azam o nem Zemzem suyu ol hiç vakti tökülmeyecek su bitin kıyamete çeli hacıları suvurup duracak su şonu qaz deyipdir onu yirdidigin bilemek deyipdir Abdülmuttalib onu falan yerde şu Kâbe'nin yerinde qarınçağında şu tadı öyü vardır qarınçalı giyir çıkıp durandır şu tayını qaz deyipdir o yana kana eline kulen alıp on oğlunun fakat biri varmıştı Karis diyen oğlu dünyaya gelipdir hadir 9 oğlu yok o muğa dünyaya gelmedik ama eline kulen alıp oğlu bilen bile var kulen vurmadır onunla o bana adamlar üyüşüptirler biz mescidi qazdırmayız sana deyiptirler ne diyorsun baş bollun da deyip yok men qazmalı tayından deyiptir aham ay qazdırmacak bolupdir bile çekeleştir bir oğul bir ata aham Abdülmuttalib aydıptır hey Hudaya deyiptir can Allah'ım deyiptir eger bana 10 oğul versen deyiptir menne bir dayağı olsam 10 oğlum bolsa deyiptir şon birini Hudaya sen razı etsin Kâbe'nin yanına damağın salayın ben deyiptir ol İbrahim peygamber ýalygy diýip aýtypdyr. Men damagyny salaýyn 10 oglumun birini. Hulasa beýdip şey diýip meni owaň adamlaryny gowy beýdip şey diýip hanlygy bilen, başlyklygy bilen, seýitligi bilen meni qazmaga durýar. Qadiýa gen qadim gömülen zatly çykýar o ýerinden zorunlap suw çykmaga durýar. Allahu ekber Zemzem suwy çykdy. Bütün adamlar da üýüşip bizim hakkımız var bir İsmailcan Peygamberin biz Zemzem'i deyipdirler. Oham bana Abdülmuttalib yok deyipdir. Men fakat üstünden haberdar olup oturmalı. Bunu böyleşmeyes deyipdir. Yani mücevveri men özüm bolmaly. Ama bir neçe gurrunlardan sonra o bana adam size boyun alıptırla bolya deyip. Oham bu oğlu bile abi Zemzem'in suyunu çıkarıp kaptanından hovuz becerip bütün hacıla gelip de abi Zemzem suyundan içmir edip koyuya bes. İkilenci İnne şu zamanı çeli bir abi Zemzem içip bes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası olan Abdülmuttalib abi Zemzem kuyusunu qadıptır şondan mer gömlenakta elhamdülillah bütün alem cihanı suvarıp duran abi Zemzem'dir oham bir abi Zemzem madde birce gurrun aydın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun oham asli gurruna girer yani peygamberimiz aydıptır ayetuma beynena ve beynel munafiqin أنهم لا يتضلعون من زمزم رواه البخاري وابن ماجه Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır bizminin münafıkların arasının alamatı şidir münafıklar abi Zemzem içinde dağıtıp savulayanlarla deyiptir ama Müslüman abi Zemzem içinde kanıp doyup içiyendir deyiptir hoqqol içiyen nedir abi Zemzem'den Müslüman adam ama münafık adam şoň qarat ıgtikadı yok olup da kana koyuyandır deyiptir bilir abi Zemzem vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydan söyledi. Hulasa innon eyesi Abdülmuttalib boldu. Emme Abdülmuttalib nezretti.
10 oglum bolsa Hudaý maňa 10 ogul bolup berse, şoň biriniň damagyny saljak diýdi. Hamza, Abbas, Abu Talib, Abu Lahab, Harith, Zubeyr we başga onlancysy Abdullah dünýe gelýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň dädesi. Ohum oglallaryň bir gün üýşürýär, "Jan ogulla, mene ozal şol abi Zemzem gazjak bolamda birme kynçylyk çekensem bir nezir etdim. On oglumyň biriň damagyny saljak diýdim Hudaý üçin, men onu bitirjek" diýipdir. Bir merde adammışdyk da Abdulmuttalibdi. Ohum oglallara aýtdyr, "Bolýa" diýipdir. "On ogluň birini näzir intihab etjek" diýipdir. Onda çäre ýok, gurra çekeýdiň diýipdir. Gurrada kime çyksa, şonu bir kabul edeýil diýipdir. Oglallaryň hemmesi bolýa diýipdir. On gurra çekmeli bolanda Abdullah iň oglallarynyň kiçisi hem de gawsy bolansaň Abdulmuttalib açyk aýtýarmyşdy. "Ay, jan Allah'ım, Abdullah çykma bolsun" diýip. On gurrany çekellerine Abdullah çykypdyr bide. "Ay, Abdullah çykdy" diýip, "Mert bolmaly men" diýip, onu kon pyçak alyp Abdullah da kişi olan elini tutup süýräpdir. "Hör käbäň ýanyna" diýipdir. "Damagyny salmaly bolýan teň" diýipdir. "Yüregini lep dağ basyp men damagyny salmaly nedir etdim" diýipdir. "Hey, owaň adamlar turupdyr, ey beýtme, sen beýseň ýeni bir bizirdat nedir eder ýörer. Oglumyň damagyny saljak diýeri ýörer" diýip, "Sen etmemini ýok" diýipdir. "Men damagyny salmaly" diýipdir. Ohum Abbas ol Hazreti Hamzaň dogollary bulady hemmesi üýüşip berli, "Ay, däde meni etme, bir ýol tapaýly, beýtme sen" diýip, Abbas o kişijik oglanjyk kiçi balalar Abdullahny çekip aýagynyň eteginden haqqat aýagy bilen basyp damagyny saljak bolup duran bolmaly. Çekip alyp şol Abdullah'ın yüzüne yara düşüpdir. Soňram dağda te dünýeden geçýänçe Abdullah'ın yüzünde yara bady diýýärdi. Bir her hal Abdulmuttalib razy etip bilmendirle men damagyny salmaly diýipdir. Ohum bula owan adamsy üç baýdypdyr. Bir beýtmäýlikdir. Falan ýerde bir bilimli alim adamma ýür şoňa geňeşeýli, şo näme hökmetse şonu daýil diýipdirler. Ohum bolýa oglallary näçe adamla üýşüp şu bilýän adama bartdyrlar. Ol adam aýdypdyr, gowy dikkat edeýin. Bütün tarih kitaplarda baş aýtýan görüňler, senetli görüňler. Hal aýtdym görüňler. Ol adam aýdypdyr, "Siz şu damagy çaljak diýen ogluňyz bir tarapda goýun, bir tarapda da 10 näne diýe goýun" diýipdir. Ohum gurra çekin diýipdir. Eger diýelere gurra çyksa, onu 10 näne diýen damagyny salyň, şoň tarapyna diýet hesap bolar, fidye hesap bolar diýipdir. Emma oglana çyksa diýipdir. Ýene bir 10 diýeni artdyryň, 20 diýe etden gaýta gurra çekin diýipdir. Oham diýe çyksa 20 diýen damagyny salaň. Diýe çykmasa ýene bir 10 diýe artdyryň, 30 diýe bir tarap, Abdullah bir tarap. Hulasa men bolýa diýipdirler. 10 diýeni bir tarapda goýupdyrlar, Abdullahny bir tarapda goýupdyrlar. Gurra çekipdirler, Abdullah çykdyr. Ýani Abdullah'ın damagyny salmaly. Bu bolmady. Ýene bir 10 diýeni artdyrtdyrlar, 20 diýe. 20 diýe bir tarap, Abdullah bir tarap. Gurra çekipdirler, ýene Abdullah çykypdyr. Abdullah'ın damagyny salmaly. 10 diýeni ýene artdyrtdyrlar. 30 diýe bir tarap, Abdullah bir tarap. Ýene gurra çekipdirler, Abdullah çykypdyr. 40 diýe Abdullah çykypdyr. 50 diýe ýene Abdullah çykypdyr. 60, 70, 80, 90, 100 diýe. 100 diýe bir tarapda, Abdullah bir tarapda. Gurra çekipdirler, 100 diýe çykypdyr. Bütün hemmesi begenişip, gıygırışıpdırlar. Ayl maksadyna ýetdiň, 100 diýen damagyny sal, Abdullah rahat boldy diýip. Abdulmuttalib ýok diýipdir. 3 gödek gaýta gurra çekjek, üçüsine de diýe çyksa men 100 diýen damagyny salaýyn, gowurýan oglumyň tarapyndan diýipdir. Ýene gurra çekipdir, 100 diýe çykypdyr. Ýene gurra çekipdir, 100 diýe çykypdyr. Inni boldy diýipdir da. 100 diýen damagyny saldyryp, 100-üni gurbanlyk edip, alan ýa herkiminki diýip, inhe bide Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah diýen dädesi damak çalınmadan galyp, ol 100 ýany diýe on tarafyndan gurbanlyk edilipdir. Emma Abdullah ulolly. Birime ulalyp Abdulmuttalib ogly Abdullah iňkiçi ogly. Aham bi Abdullah bir awadan, gaw dikkat edin. Biter bir awadan oglan, biter bir ýüzüge nurly oglan bolansaň, kan maňa Mekke-i Mukerremeň gyýylary maňa zol muzahim bolýarmyşdyklar. Men menen izdiwaj etdi. Oham bir Abdullah'a kynçylyklar düşýärmişdik. Ýöne Abdullah diýärmişdik.
nikah bolsun men alayin diýmişdik. Yani şu wagt häzir aziz din gelmäke, ama fitrat zamanı ýyly. Onu da aralaryna bamışdyk. Meselen gyz oglan men özüme akt etdim diýmeli, erkek oglan men kabul etdim diýmeli, iki tane şahit bolmaly. Olay diýmişdik Abdullah, dogurca ýyl ortasyna nikah bolsun, men alayin diýmişdik. Yani bagışlaňyzyň agy müptela bolmandyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, mübarek sözüni okuýayn. Lem ezel unqalu min aslabit tahirin ila arhamit tahirat. Hizreti Adamdan merik te enim Ämineň rahmyna gelýänçe men gyna bilen geçemek diýipdir. Halis arassa Adamdan arassa rahme geçendirin. Arassa Adamdan arassa rahme. Arassa Adamdan arassa rahme. Te geldim Ämine gelýänçe hiç Hazreti Adamdan merik men üçinde haram emi ýokdur diýipdir. Be her hal maňa bitin gyýdylar zatda habar etýän Abdullah da ýok diýipdir. O ham Abdülmuttalib oglunyň elinden tutup Wehab diýen adama baryp onu gyýdyň Ämine men ogluma berjekmi berjek. Iň Mekke'de bir bir ýyly hanawada bir hayali edepli afifden ana ine Ämineni Abdullah jüftleýärler. Geňgaçy taýy bitin tarih kitaplarda bar. Inni Mekke'ň gyýdylary Abdullah hiç zat diýen akla. İzdiwaç bolandan soňra Abdullah heyran galypdyr. Esen Mekke'ň gyýdylary nimzahym bolan akla. Oham Abdullah aýdypdyr, ahir biri öňünden çykypdyr. Hi inni maňa habar atýanyňyz ýok diýipdir. Onu ozen ana näme diýipdir. Bilmeýäs näme dinligini. Sen Ämine bilen izdiwaç etmäkäň, sen maňlaýynda ýüzüňde bir nur bady. Hemmemiz şoňa aşykdyk diýipdir. Emma sen izdiwaç edenden soň ýüzüňde o nur ýok diýipdir. Yani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru o da Abdülmuttalib demişdik. Sonra Abdullah'a geçipdir. Abdullah'dan Ämineň rahmine geçipdir. Wezife amanatyny bitiripdir, tamam bolupdyr. Ämineň rahmine geçipdir. Inni Abdullah öňki ýüzündäki maňlaýyndaky nur ýok diýipdir. Haqqy açyk aýtypdyr gyýdylar. Öňki nur ýüzüňde ýok, biz düşünemiz ak diýipdirler. Faraqaka an-nur allazi kana ma'aka bil ams falaysa li bika al-haja. Dünkü nur sen maňlaýynda ýüzüňde ýok diýipdirler. Aty sen gerekkä bize diýip açyk aýtypdyrlar gyýdylar. Şol mübarek nur inni Ämineň rahmine geçdi. Be her hal Abdullah 25 ýaşa baranna bir ticaret etýärler bilen Medine-i Munawwareň aňyrtynda bir ýerik tijarete gitýärler. Oham ýolla meridli ya Abdullah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gowrede Ämineň gowresini Abdullah de 25 ýaşynda ýolla merid bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diýadeti. Ol kerwennäkiler diýe sen häzir ştada gal Mekke-i Mükerreme'ge barýançak 400-500 kilometr we gaýtam helak bolarsyň. Abdullah da gow diýe. Men ştada Medine-i Munawwarede daýlanma diýe, daýlar şu Medine-i Munawwarede şolaň arasynda galaryn diýe. Ňam şu daýlaryň arasynda galýa. Oham kerwen Mekke-i Mükerreme'ge gelýär. Abdülmuttalib gow berýän ogluny kerwanyň öňünden çykyp görjek bolýar. Görse ogly ýok. Hene men oglum Abdullah diýe. Onda o meriz boldy. Medine-i Munawwarede galy daýlarynyň ýanynda diýe. Aham o uluqorak, daýawrak oglunyň mirini iýberýär. Bar ol ballygynyň ýagdaýyndan habarly bolun diýip Medine-i Munawwarege. Aham o da gelip görse Abdullah dünýeden geçipdir, tamam bolupdyr. Aham şondan iýine öwürlük gelip Mekke-i Mükerreme habar berýär. Abdülmuttalibiň iň körfe ogly Abdullah Medine-i Munawwarede jaýlanypdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şäherine dünýeden geçipdir. Abdülmuttalib dogalary hemmesi bitin bir narahatçylyk bolýar. Inni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amanaty Abdullah'ın wezifesi tamam boldy. On atalyk inni terbiýetini boýnalmak gerek däl. On terbiyeti Allah Taala meni özüm terbiyet berjek. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Men Hudaý terbiyet berdi. Men terbiyetimde yerine getirdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Oham hulasa Abdullah da dünýeden geçýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ämineň gowresinde. Emma bir ulaqan waqia bolýar. Şonu hatmatyňyza getirip inşallah Peygamber kokladygynyň inni kefte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünýäge gelişinden görüň eder. Aham ahirkira kullarynda Ämineň gowresinde
Ebrahan gurrunu bolýa. Yemenin padşahy. Yemenin padşahy şu hacı wagtlaryna Suriye nämiş adamla kirwon bir ýere gitýär diýe Ebraha Suriye. Ýanyňdakiler aýdýar. Ol Mekke-i Mükerremede Beytullah wa şoňa haja gitýärler diýer. Onda näme çykbyt daş ýerlerik musafirat çykip berip men özüm bir taýda ol kon gowlat bejerin meger nämeden on sahtymany nämeden onu daşdan diýerler. On üstünün parçasy nämeden atyş nezri parçalardan ne? Onu bolýar. Gyzyldan, kümüşden, behterin zatlardan men gow bir öý bejerer istada onu melek onu gitip bermeň diýer. Zor bilen bolsa adam saklar. Bir awdan öý bejerýär. Meselen ibadatxana o kıbla olmalı, Kabe olmalı. Aham adamları da hükmen şoňa gaşyn gelmeli. Bir näçe adamları da kireyne tutup koyup şoň başynda ibadet edip durmaly. Meselen şoň başynda etjek işlerini etmeli. Ve her hal bir umur jowan oğulluň beri gayret edip bolmaz mundan kıbla bolan boljakmy diýip bir gün hiç kim habary ýokka bir heýwanyň eçegelerini, aşgallaryny barıp şoňa goýup otlaýar ýankyna. Ebrahan salandy. On Ebraha näme habar diýe? Onu ýanyňdakiler aýdýar. Ol Mekke-i Mükerreme gitýärliň beri sen bir ýagdaýyny kabul etmeýäsip onu otlapdyr diýe. Onu men hükmen şonu dargadaryn diýe. Şol öýü Kabe-i Muazzamany, Beytullahul Haramy, Mekke-i Mükerremedäki bütün musulmanlaryň kıyamata çelişi mahal hemişe kıblany dargadaryn diýip. Oham 60.000 goşun ýygnap, oham ulukan Araplan gorkyan zady fiilmişdik. Näçe min fiil ýygnap, ulukan fiilli Mahmud diýen bir fiilleri var. Ýeriň ýüzüniň ulukan fiilli öýler aýtýanmışdykle, şoňa minipdi bütün gaýtýarlar da bäri. Ýolla kan Arapla jihad etýärler. Beytullahul Haramy ýykjak bolýar diýip hemmelerini gyryp Ebraha basýar olar. Oham gelýärler Mekke-i Mükerremeň ýakynjak ýerine düşýärler. Oham Ebraha bir adam ýeberýär. Barş oban ýaşulysyna aýt. Eger wurşsa bir tarafy basýas ona wurun ýok. Ýok bir wurş diýip kelemede. Bir fakat şi Ka'bany ýykjak, oham da gitjek başga etjek işimiz ýok diýip. Oham ol aradaki hem muterjim hem aradaki adam gelýär. Oban ýaşulysyk kim? Abdülmuttalib diýer. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qaqasy. Şo wagtda bamışda qaqas. Abdülmuttalib aýdýar, näme aýdyberim? Onu şi Ka'bany ýykjak diýip Ebraha gelweti, goşun keşi etipdir, leşker keşi etipdir diye. Hoy ondan çyrim näme? Azat diye. Ýönemin 200 ýany diýem alpdyrlar diye siziň serwadlaryňyz Ebrahan serwadlar. Şu 200 diýemi berseler diye, başga zat meni işim ýok diye. Aradaky adamyň fikri harap bolýar. Näme diýen sen diye? Aýtjak zadyň gel Ebrahan öýüdüne aýdaga diye. Aham Ebraha gaşyn getirýär. Şo wagtda Abdülmuttalib 100den geçipdir ýaşy. Ulukan bir haybatly onu da daýaw görüňde bir awadan adammışdy. Ebraha görüp bir awadan haybatly adam maňa hormat goýup oturup düşüp oň menen bileje Abdülmuttalib ben bir düşükde turýar. Om ýanyňdaky muterjimde aýtdyrýar, hajaty näme, muň maksady näme diýe. Onu Abdülmuttalib aýdýar, sen serwadlyň men 200 ýany diýem alypdyr diýe, men diýem ber diýe. Om Ebraha aýdýar, "Oy näetdiň muny ýoýduň da" diýe. Men seni göremde, sen bir ulukan adam, haybatly adam, aýşy Ka'bany ýykmasana diýsen, mene ýok ýykjak diýmäge utanaryn diýip içimden şey diýip otin. Sen bu Ka'bany görüň etmen diýen görüň edip otin ha diýe. Hemmiň eşdiýän görüňleme Ka'baň döwründäki Araplar Ka'bany gowurýar, dinni gowurýar, imany gowurýar diýip sen diýen sorap otin. Akyň salyňmy sen garry diýipdir. Onu Abdülmuttalib aýdypdyr. Ana rabbul ibil ve inne lil beyti rabban sayamnahu ente ve zak. Abdülmuttalib ulukan adam bolup aýdypdyr. Men küýdäni diýem, men wezifem diýen saklamak diýipdir. Ol öýüň öz eýesi we öz saklar diýipdir. Onu saklamak men wezifem däl diýipdir. Men küýdän diýenmir, men mular saklamak wezifem diýipdir. Hala Kabe diýipdir, ýoluň açyk diýipdir. Ebraha aňta-taňta bolupdyr. Aham Abdülmuttalib Mekke-i Mükerremedäki adamlara aýdypdyr, hemmäňe daşary çykyň, çöle çykyň, Hudaý çagyryň. Bu taýlarda durmaň, gaýtam size de bir edam masala diýipdir. Özü de ýany ulukan adam alyp
beýkrek ýerde pakyr gözde oturup durda mujawwir adam gidesi gelmeýän bolmaly. Ola da ýykar ýykmady bir de bolar diýip Allah Taala'dan umydy barmyşdy. Oha min ogramakçy bolanlaryna şol Mahmud diýen ulukhan fiil biturana oham kellesine ulukhan tokmak bilen hüttük bilen bay wurtlarla turajak bolup turanakdy. Eteginden gergenek diýip sofanyň eline agaçlar şoň demirden hili barmyşdyk, naýdamamışdyk. Bay şoň ennamyny dürtüp, ennamyny şonu çümdürüp, ennamyny ganatyp dyrlaýan fiilim. Onda da turanakdy. Ahir fiilim öwünden bar turup dyrla ýygyna gaýtyrjak bolup, fiil turup ýorgala berdir, ýorty berdir, Käbe tarapda ha başga tarafa. Emma öwüne geçip Käbe tarafa uğratjak bolanlaryna uğranak ýöne çöküş berýän bolmaly. Bu fiiliň üstünde elbetde bir gerek zatlary, muhim zatlary ya Abraham zatlary bar bolmaly, bir gitmede gelişigi ýok bolmaly. Bay aňry bäri tamam ennamjan wurup burqana typtyrlayan Mahmud fiiliň uğratjak bol, o da uğramandyr. Şey duruşlaryna Allah Taala kudret kelamında ayet ya auzu billahi mineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil alam yec'al keydahum fi tadlil ve arsala aleyhim tayran ababil termihim بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أيديا ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل هرمدن mi, eşitmedin mi? Ehlem cihanın haberi oldu. Fiileyeler Ebrehe ve 60 min leşkerini ettim. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Bölük görülmedik kuşları iyi verdim. Ayaklarına daşva ve ersele aleyhim tayran ebabil. Süntlerini ve ayaklarına termihim bihicaratin min siccil. Pişirilip kılgın daşva ayaklarına ve süntlerini. Fecealehum ka'asfin me'kul. İyilin saman ýalydyp olar dargatdy diýipdir. O ham gelip ýan goşla inni fiil uğramanyny oka, on goşla gelakana üstlerini ýagdyryp berdirler. Ýöne bitin bir guryp iyilip dargap, telek bolup giden saman ýanak bolup, bitin 60 min leşker şu taada dargap ýykylyp galypdyrlar da hemmesi. Inhebide Abraham amul fiil bitin alem jahanna bir husus Araplaryň arasynda fiil ýyly diýip İnha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dünya gelecek yakınlarının alamatı olup bir iyiliğe bitin halka bir gurrun olsun Mekke-i Mukarreme'de gen oluptur deyip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dünya gelmesinin muqaddemesi oluptur. Hudayi Teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve içerileri ve sahabe şagirtlerinin muhabbetini bitin kalbimizde koysun inşallah. İnşallah inni keyfti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dünya gelişi ve ýere kökülliginden inşallah hyzmatyna da ýetirer. Bir alhamd kul wallah Suriye Felaq we Nas okuyup inşallah ötürleň ruhyna bagşatyp dua edip okuýber. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Haladahun ilahi amin. Yol misaliyen ilahi amin. Bir neçe hatmi tehlil, hatmi tesbihli de var. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. İçeride daşarda kulağa salla. Yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ağlı birlik, iman avreyda. İlahi amin. Amin ya mucibed da'ava. Amin ya qadiyel hacat. Merizlemize şefaat, güzziyerlere kuvat. Dostun elinden tutup anasda toyla ol. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'ava. Resulullah canın hurmatına, evliya enbiyaların hurmatına. İlahi amin. Ya qadiyel hacat. Ya mucibed da'ava. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya Allah.
Amin ya mucib rahmetke ya erhamer rahim. Gayret edin. Dostumuz yadınızdan çıkarma.